Aşşabatda Remezan ayında mescitlere baryan adamların sanynyň epesli köpelmegi bilen imamlar türkmen liderlerini we olaryň alyp baryan siýasatyny goldamak baradaky wagyzlaryny ýaýwanlandyrdylar. Bu aralykda mescitlere baryan raýatlaryň aýakgaplarynyň ogurlanmagy bilen bagly wakalar hem göz görteli artdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5 martda paýtagtdan maglumat berdi. Häzir paýtagtyň mescitlerinde imamlar taraba namazyna baryan adamlara prezidentiň alyp baryan siýasatyny bir agızdan goldamagy ündýärler. Olar hökümetiň siýasatyna garşy bolmaklygyň pitneçilige, ýurtda höküm sürýän asudalygy bozmaklyga barabardygyny aýdýarlar. Diýip wagyzlary dinlän Aşşabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga imamlar hökümetiň alyp barýan siýasatyny soraw astyna almaklygyň Allah tarapyndan saýlanan hökümdaryň garşysyna gitmeklige diňdigini hem öňe sürýärler. Olar munyň bilen hem çäklenmän, munyň islam dinine garşy gitmeklige hem barabardygyny aýdýarlar diýip Aşşabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gürrüň berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biri bolan Türkmenistanyň müftülüginden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 18-nji maddasynda dini guramalar döwletden aýrydyr. Olaryň döwletiň işine gatyşmagyna we döwletiň wezipelerini ýerine ýetirmegine ýol berilmeýändigi bellenilýär. Muňa garamazdan türkmen din wekilleri şol sanda ýurdun mescitläriniň imamlary soňky ýyllarda türkmen liderlerini we olaryň alyp barýan siýasatyny ýygy-ýygydan wagyz edýär. Habarçylarymys türkmen imamlarynyň mescitlere baran jemaaty öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň kitabyny wagyz edýändigini, namaza baryan adamlara prezidentiň enesiniň hormatyna doga dileg etmegi tawşyrýandygy barada ençemegede habar berdiler. Sinçiler türkmen din wekilleriniň bu ädimlerini ýurtda islam dininiň siýasata garşdyrylmagynyň aýdyň suwtnamalary hökmünde baha berip gelýärler. Bu aralykda 1 martda Remezan aýynyň başlanmagy bilen akşamara mescitlere barıp taraba namazyny okuyanlaryň köpelmegi netijesinde mescitlerde raýatlaryň aýakgaplarynyň ogurlanmagy bilen bagly wakalar göz görteli artdy. Soňky günlerde mescitlerden öýlerine ayak ýalaňaç gaýdýan adamlaryň sany epesli köpeldi diýip ýagdaýlardan habarly Aşşabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şäheriň etrap polisiýa bölümleriniň birindäki çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, mescitlerde aýakgaplary ogurlanan adamlaryň polisiýa arz etmegi bilen bagly wakalaryň sany hem artdy. Şol sebäpli mescitleriň köpüsiniň girelgelerinde köwüş çykarylýan böleklerinde polisiýa tarapyndan goşmaça video kameralar oturdulyp video gözegçilik ýola goýuldy. Diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada şäheriň polisiýa müdürliginden resmi tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanda göç edaralaryň işgärleriniň öz wezipe borçlaryndan hyýanatçylykly peýdalanyp, aýal gyzlara batyş etmek şol sanda olary jinsy gatnaşyklary çekmek üçin ulanmagy bilen bagly köpçülüge ma'lum bolan hadisalar köpelýär. Türkmen kanun goraýjylarynyň bir kanun hereketiniň pidaty bolan ýene bir raýat barada Türkmen News neşri habar berdi. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgäri onuň bilen jinsy gatnaşykdan ýüzebren denany ýurtdan çykmagy gadagan edilen raýatlaryň sanawyna goşdy diýilip gararsyz neşriň 3 martda çawydan maglumatynda aýdylýar. Mary vilayatynyň ýaşaýjysy Zöhre Koçewa ýan 1,5 ýyl bäri Türkmenistandan çykyp bilmän kösenýär we ol hakykaty gözläp almagy başaran resmi düşündürüşinde ýene-de 1,5 ýyla golay wagtlap ýurtdan çykarylmajagyny bilip galypdyr. Zöhre Koçewa gararsyz neşre beýan eden öz ýagdaýlaryny Azatlyk radiosyna hem tasdiklady. Denan 2023-nji ýylyň 23 oktýabrynda pasportyny uzaltmak we durmuşa çykanlygy sebäpli familiýasyny ütgetmek üçin Türkmenistana barýar. Şeýle-de ýaşsanan öz maşgalagdalaryny görmek isleýär. Emma Türkmenistana baran wadyna uly kemsitmelere we bir kanunçylyklara teze bar bolýar diýip Türkmen News Zöhre Koçewanyň ýagdaýyny beýan edýär. Migrasiýa gulluklarının işgärleri şol gece saat 2'de gelen reisten düşen Denany aýratyn bir otaga alyp barypdyr. Onuň telefonuny elinden alyp telefonuny we şahsy zatlaryny dörüpdir.
Denany kemsedip onun adyna paýyş sözleri ulanyp migrasiýa işgärleri ony Türkiýede ten satmakda aýyplamakdan hem gaýtmandyr. Ýarsenanyň özüne edilýän hüjüme garşy durup Türkiýede kosmetolog bolup işleýänligini aýtmagyna garamazdan aeroportyň işgärleri hem Denanyň hem de onun adamsynyň adyna paýyş sözleri ulanypdyr. Soňra Denany başga bir otaga geçirenlerinde 35 ýaşlaryndaky Oraz adly erkek adam barıp Zöhreden jinsy gatnaşyk etmegi talap edipdir. Ol Denany özüniň şertlerini kabul etmeli boljagyny ýa-da hiç kaçan ýurtdan çykarylmajakdygyny duýdurup 15 000 Amerikan dollaryny para bermegi we jinsy gatnaşyga razy bolmagy talap edipdir. Bu adam näme üçin türkü saýlawalyň türkmenler has gowy diýen sözleri has aýylgan görnüşde aýdypdyr diýilip maglumatda bellenýär. Denan özüne edilen basyrçlara garşy durupdyr. 6 sagatlap dowam eden şeýle gysyrçlardan soň ony goý beripdirler. Adatlyk radiosu agdalan bu ýagdaý barada Aşgabatyň halkara aeroportunyň resmiýetlerinden we migrasiýa wekillerinden tesbir alyp bilmedi. Zöhre Koçova barada Türkmen News'ta çap bolan maglumaty görä Oraz adly şol adam basyrçlaryny soň hem edipdir we telefon arkaly jaňlaryny dowam etdirip öz şertleri kabul edilmese Denanyň ýurtdan çykarylmajagyny aýdypdyr. Bu ýagdaýlaryň ählisi Türkmenistana baranda göwreli bolan ýaş Denany agyr täsir ýetirip ol göwresindäki çagatyny ýitiripdir. Denan pasportyny täzeläpdir, emma ähli dokumentlarynyň we wizasynyň bolmagyna garamazdan ol ýurtdan çykjak bolanda goý berilmändir. Oňa sebäbi düşündirilmän migrasiýa gullugyna ýüz tutmak maslahat berilipdir. Mariýolaýatyň migrasiýa gullugynda çäklendirmeleriň ýokdugy we Türkiýe tarapyndan hem hiç gelip ýetkilijiligiň ýokdugy anyklanypdyr. Denan paýtagtdaky migrasiýa gullugyna ýüzlenende Türkmenistanyň migrasiýa kanunynyň 30-njy maddasyna laýyklykda 2026-njy ýylyň oktyabr aýyna çenli ýurtdan çykmagyň çäklendirilenligini bilip galypdyr. Denan daşary ýurtlarda kanuny bozanlar üçin syýahat etmegi gadagyn edýän bu maddanyň özü wagtynda ulanylmagyna gen galýar we özüniň awraýly durmuşda ýaşaýanlygyny aýdýar. Ýaş Denan 2013-njy ýylda Türkiýe okuma üçin barypdyr, soň şol ýurtda kanun esasynda işläpdir we türk raýatyna durmuşa çykypdyr. Zöhre özü üçin adalet gazanmak we özüniň duçar bolan ýagdaýyny prezidenti ýetirmek isleýär. Mundan başga da ýaş Denan Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işäriniň ahlaksyz we bi-kanun hereketlerine ünsü çekýär diýip garaşsyz neşir belliýär. Türkmenistanyň kanun goraýjy daralarynyň işgärleriniň bi-kanun hereketlere baş goşmagy şol sanda öz wezipesinden peýdalanyp aýallary jinsy gatnaşyga çekmäge synanşmagy bilen bagly ýagdaýlaryň ençemesi öňüm köpçülige ma'lum bolupdy. Polisiýanyň ýol gözekçilik gullugynyň Mari we Daşogut vilayet bölümleriniň işgärleriniň sürüjülük şahatnamalaryny bermegiň öwedine aýal gyýlardan para peşkeş talap etmek, kä halatlarda olary jinsy gatnaşyga çekmek ýaly işler bilen meşgullanýanlygy barada 3-nji martda Azatlyň habarçylary maglumat beripdi. Şonda Azatlyň çeşmeleri bu problemanyň ençemel bäri dowam edýänligini belläpdi. Emma şeýle wakalaryň köpüsi köpçülige ma'lum bolman galýar. Türkmenistanda raýatlaryň ýurtdan çykmakda uly kynçylyklary duçar bolmagy birnäçe ýyl bäri dowam edýär. Azatlyň habarçylary soňky ýylyň dowamında sebäbi düşündirilmezden ýurtdan çykarylmadyk raýatlaryň onlar çaty barada habar beripdi. Olaryň arasynda Türkiýede durmuşa çykan we pasportyny täzelemek üçin Türkmenistana baryp ýurdyň daşyna goý berilmedik diýenler bar. Türkmenistanyň raýatlaryna ýurdyň daşary ýurtlardaky konsulluklarynda pasport berilmeýär, olar watanyna dolanmagy mejbur bolýar. Yanvar ayında Türkiýanyň iki raýaty Yılmaz Özkan we Rüstem Arslan Türkmenistanyň hem de Türkiýanyň prezidentlerine ýüzlenip öz aýallarynyň Türkmenistandan çykarylmagyny soradylar. Azatlyk radiosyna ýüz tutan bu türk raýatlary öz problemasyny köpçülige eşitdirmek islediler. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Ýewropa Birleşiginiň liderleri bilen Brüsselde geçirilen bilelikdäki sammitde gatnaşýar. Sammitde Ýewropanyň gorun synaгаtyny güýçlendirmek, harby kuwadyny artdyrmak we Ukrainanyň gysagly harby goldaw bilen üpçün edilmegine kömek etmek maksady bilen 800 milliard euro, ýagny 844 milliard dollar möçberindäki meýilnama maslahatlaşylar. Bu tagallalar Ýewropa bilen Amerikanyň soňky wagtlarda kemeldilen Ukrainany harby we aňtyw taýdan goldamak kömegi arasynda emele gelen boşlugy azaltmak üçin hökümetleriň geçirýän gysagly çäreleriniň çäginde alınıp barylýar. 6 martda geçirilen summit Germaniýanyň kansleri wezipesine girişmeli Friedrich Merz öz ýurdunyň gorun synagatyny güýçlendirmek baradaky çağırşlarynyň hem de Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macronyň duýdurşlarynyň ideýanyna gabat geldi.
Macron Russiýanyň agressiýasynyň diňe Ukraina bilen çäklenmejekdigini belläp, Fransiýanyň özüniň ýadyra goru galkanlaryny beýleki Ýewropa ýurtlaryna hem giňiltmäge taýýardygyny ma'lum etdi. Men Birleşen Ştatlaryň biziň bilen bile boljakdygyna ynanatym gelýär. Ýöne beýle bolmasa biz muňa taýýarlykly bolmaly diýip Macron samitiň öňü tirasynda telewizion çykyşynda aýtdy. Azatlyk radiosu tarapyndan görülen samitiň maksatlaryny beýan edýän Detlapky retminama görä, samit Ýewropa bileşigine agda ýurtlarynyň gorunyşyna has köp teristeleri gönükdirip bilmegi üçin mali teristelerini herekete getirmegi maksat edinýär. Bu tagalla Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen'ň Rearm Europe adly mailnamasynyň çäklerinde alınıp barylýar. Bu mailnama Ýewropanyň Kiýewy harby taýdan has giňişlerini goldamagyny we Ukrainany çetleşdirmän paraçylyk ýalysyny gazanmak tagallalarynda has uly rol oýnamagyny göz öňünde tutýar. Fransiýanyň daşary işler we gorunyş ministrliklerinde birnäçe wezipede işlän hemde NATO'nyň ýokary derejeli öňkü retmisi Camille Grain Ýewropa döwletleriniň Kiýew üçin gorunyş goldawyny üpsün etmeginiň örän möhümdigini belleýär. Onun pikirçe egerde Ýewropa ýurtlary paraçylyk ýalysyny gazanmak boýunça alınıp barýan gepleşiklerde emele gelen boşlugy doldurmak itilese, olar Ukrainanyň howpsuzlygy üçin belli bir kepillik berýän gorunyş goldawyny üpsün etmeli. Howpsuzlyk kepillikleri gepleşikleriň esasy meselesine öwrüldi. Egerde beýle kepillikler bolmasa, Ukraina islendik paraçylyk ýalysyna gol çekmäge diýsen ähtiýaçly çemeleşer diýip, häzirki wagtda Ýewropanyň daşary gatnaşyklar geňeşiniň tinçisi bolup işleýän Camille Grain Azatlyk radiosyna aýtdy. Bu kepillikleriň esasy üpsün edijileri hökmünde Ýewropa ýurtlary bu prosesi täsirini täzeden güýçlendirdi diýip, ol sözüniň üstüne ýetirdi. Washingtondan gelen soňky kararlar samitiň dowamında uly täsir galdyrar. Sebäbi Ukrainada ursy bet etmek urunda alınıp barylýan ýokary derejeli diplomatiýa we söwüş meýdanyndaky ýagdaýlar Prezident Donald Trump administrasiýasynyň Kiýew bilen harby üçinçiligi we aňtaw maglumatlary paýlaşmagy toktatmak barada hereketlerine görä täzeden ugralýar. 6 martyň ir saatlarynda Russiýanyň uzak arlykdan atylan raketasy Ukrainanyň merkezi Kryvyi Rih'de bir mihmanhana zarba urdy. Bu hüjüm Amerikanyň Ukrainanyň harby üçinçiligini we aňtaw maglumatlaryny paýlaşmagyny toktadyly bäri uzak arlykdan raýat infrastrukturasyna edilen ilkinji zarba boldy. Zarbanyň netijesinde azyndan 4 adam helak boldy, 30dan gowrak adam bolsa yaralandy. Amerikanyň aňtaw maglumatlarynyň Ukrainanyň harby tagallalary üçin nähil ähmiýetiniň bardygy hiç haçan açaçan beýan edilmese-de, Ukraina resmiýetleri bu maglumatlaryň ýurduň özüni Rus raketa hüjümlerinden goramak ukybyna täsir ýetirip biljekdigini aýdýarlar. Seýlehem bu ýagdaý Ukrainanyň Russiýa garşy uzak arlykdan dron hüjümlerini netijeli amala asyrmak mümkinçiliklerini hem de Amerika tarapyndan üpsün edilen Patriot we NASAMS howa gorunyş ulgamlary, HIMARS uzak arlykdan raket atyjy ulgamlary we Britaniýa bilen Fransiýanyň beren Storm Shadow raketalary ýaly ösen ýaraglary ulanmakda gorak we hüjüm operasiýalaryny geçirmek ukybyna päsgeli berip biler. Aktamyň bu karary häzirki wagtda berilmegi meýleşdirilýän milliardlarça dollarlyk ýarag we okdary teristelerine täsir ýetirýär. Bu çäklendirme Pentagonyň ähtiýaçlyklaryndan iýerilýän enjamlar bilen birlikde Ukraina howpsuzlyk kömegi inisiatiwasy arkaly üpsün edilýän teristeleri hem öz içine alýar. Amerikanyň aňtaw maglumatlaryny paýlaşmagyny toktatmagy bilen ýüze çykan boşlugy jogap hökmünde Fransiýanyň gorunmak ministri 6 martda Parysyň öz aňtaw mümkinçiliklerini Ukraina hüdürlejakdygyny ma'lum etdi. Polşanyň gorunmak ministri Władysław Kosiniak-Kamysz samitiň öňü tirasynda Ukraina kärdeşi Rustem Umerow bilen geçiren bilelikdäki metbuat ýygnygynda Polşanyň Ukrainany logistik taýdan goldamagyny dowam etdirjekdigini we 200 milyon euro, ýagny 215 milyon dollar möçberindäki täze kömek paketiniň berilmegine eýýän başlandygyny ma'lum etdi. Trump administrasiýasynyň resmiýetleri harby kömegi we aňtaw maglumatlaryny paýlaşmagy toktatmagyň gysga möhletli bolup biljekdigini bellediler.
Munun üçin Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski gepleşik stoluna gaýdyp gelmäge razy bolmalydy. Zelenski muny etmäge taýýardygyny äşgär etdi. Kiev bilen Washingtonyň arasyndaky gatnaşyklar 28 fevralda Aktamda Zelenski, Trump we Amerikanyň vice-prezidenti J.D. Vance'ın gatnaşmagynda geçirilen dostlukdan soň darkynlaşdy. Sol dostlukda Ukraina prezidenti köpçüligiň öňünde bir tanqidlanyp, strategik taýdan möhüm mineraller ulalysygyny gol çekmezden Aktamdan çykmagy sorulypdy.